81-nji jelese Dersi Fykhy Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz barygly fykdan kunut, ýaňky üç rekat utur wajyp namazyň hakynda. Keşi jelese, ýaňky witr namazyň hakynda Üçlenji jelese bolýar. Ki inşallah ahyrky jelese bolar. Dersimiz ştak bardy, biraz yzdan başlan ki gowrak açyklamaklyga sebäp bolsun. Ik form kunut bar bolýar. Meni gözäň onça duaý kunut ik form. Bir kunuty keşi üçe oturyp açdy okaýarsa, şoňa duaý kunut diýilýär. Ony her bir adam ýyly onki aý okymaklygy gerek. Okymaklygy näme? Wajyp. Tekbirde wajyp, Okymaklygy-da wajyp. Eger ehýanan bir adam bilip durup duaýy kunuty, Allahümme inna nestainuke bilen Allahümme iyyake na'buduny eger terk etse, namazy namaz bolmaýar. Emma eger ýalňyşyp terk etse, onda näme bolýar? Ahyrda näme etmeli? Sejdeýi sehw etmeklik gerek. Bula bir kunut. Ki her kim okymaklygy gerek. Bir kunut bar, kunuty nazile diýilýär. Ýagny kynçylyk wagtynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň okaýan manaky hem duasy bar. Şu duaýy kunut diýýärler şoňa. Onsoň ony haçan okymaly? Ony Hanefi mezhepde şu kynçylyklarda okaýarlar. Men ýadymda Zahedanda, Belüçistanda şu wagtda okyp beren wagtlarymyz ýaňky Talyban zada dagy Amerika hemle edip bir Afganistan bir weli-weli bolup ýatyr şu zamanlarda. Şonda şony şo taýda ertir namazda okaýarlar. Eger şu wagt bir Şafii mezhebiň yzyna üýseňiz, olar ýyla onki aý şu duaýy kunuty ertir bilen okaýarlar. Emma Hanefi mezhepde şu duaýy kunuty nazilany fakat kynçylyklarda okaýarlar. Haçan okaýarlar? Şu ýaňky ikilenji rekat okaýarsyň, alham okaýarsyň, sure okaýarsyň, Allahu ekber diýip rukuwa gitýärsiň. Ohm näsler tesbih aýtýar, Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd. Şonda ymam Malyk hem şo taýda näme etmän durýar? Doga etmän durýar. Yzdakylar fakat durmaly. Ýa ne bar ahim yzdakiniň okymaly diýen gürrüň ýok. Şoňa kunuty nazile diýilýär. Her wagt her zamanda kynçylyk bolanda okylýar. Pygamber Hudaý sallam öz sünnetine görä, Hanefi mezhebiň ulamalarynyň delil getirişine görä, Şo pygamber Hudaý saňa bir gaty-gaty bir kynçylyga düşüpdir, ýarany şehit edipdirle, şon ýaly narahaty düşende şon ýalyklar okypdyr. Otam şuny aýtýar odan dersiň özüne baraýly. Handana kunute nawazil. Ýaňky nawazil diýen näme? Şu kynçylyklar, kunute sahtiha diýerler muňa. Duaý sahtiha diýerler. Handana kunute nawazil baraý imam mesnun. Fakat okymaklyk kime sünnet? Imama sünnet diýipdir. Emma bär kunuty näme diýer? Biz hemme jemgyýet okaýar. Hatda şuga otur wajypda Ymamyň yzynda üýüpdi bar hem ýaňky tarawa namazyndan soňram arada aýda üç rekat witr wajyby jamaat okaýar ahim. Şonda-da ymam-da okaýar, yzdakiler-de okaýar. Şeýle dälmi? Emma bu kunuty kim okamaly? Fakat ymamyň okamaklygy sünnet. Ba'dez bala namudana sez ruku. Ne bir aý munferat. Haçan okamaly diýdik? Ýaňky aýdan gürrüňimiz. Ertir namazda Ikilenji rekaty eňilýär, rukusyny aýtýar, Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd aýtýar, onsoň soňram şu dogany okymana durýar. Baraý imam lazym est ta der namazy in kunut rabbi hanet we umi tamanet ki ança rabbi sünnet sabit şede berem bi yapsa. Şoň şu taşy duaý kunuty şu tada okylýar. Ki Allah mehdina bi fadlike fi men hedeyt we afina fi men afeyt we tewellena fi men tewelleyt diýip suratyň şu dogasy bar. Şu suratynda arebisini, şu suratynda bar ahim manasyny düşünip şu dogalary öwrenmeklik gerek ýani. O belki wagtlarda da bar ahim dogalaryň içinde de şuňa meňzeş dogalary goşmaklykda da bir hiç bir irat ýok. Hop bu gürrüň şta tökenli yzyndan bir gürrüň aýtjak bolýar wede eger bir adam ýaňky araz aý bolsa Araz aýy bolsa. Araz aýda-da gelipdi bar ahym, näme etdi, üşüge uturbajygyň arasynda hulasa dehret bolup gidipdir. Derhal surat gelip bar, ymama gelip näme etdir, üýüpdir, ýaňky üşüge uturbajykda. Düşýärmi? Ymama gelip üýüpdir, ymama haçan üýüpdir? Üç rekadyň ymama Allahu Ekber diýipdir, Allahümme inna nestainuka okypdyr, Allahümme iyyake na'budu okypdyr. Ymam Allahu Ekber diýende aňyrdan gelipdi bar ahym tarap näme etýär? Gelip ymama şura oturwaja üýýä. Hop, ştada üýenden soň näme boldy ondan? Häki o wajyplar terk boldy-da, kunuty terk boldy. Allahu ekber diýmese terk boldy. Ştada bir şöbhe dörýä. Soňram ýamaşjadan şu rekadyň kazasyny almaly andy. Birçe rekadyna rukusyny ýetişipdir. Şo kazasyny almaly, şo kazasyny almasa şo kunuty okymalymy? Şo kunuty okymak gerekýä diýýär. Şo näme diýip? Şo rukuwa ýetişdigiň, şo rekata ýetişdigiň diýýär. Şo rekatda-da ymam okypdyr, indi sen okaýan ýalak diýýär. Oňam näme formalýar özi? Şu üç rekat bolsa kunut. Bu iki rekada okypdyrlar. Üçünji rekatda-da dulla. Allahümme iyyake na'budu okyp, yz ýany ymam ruku edende gelip ýetişdi. Şeýle dälmi? Pes indi bir rekada ýetişdi. Galan namaz näme formalmaly? Bir rekatdan ýetişdigi boldy. Ymam oturýar, salam berende bir näme göň almaly? Ýene bir rekat okymaly. Bir rekat okyp näme etmeli? Oturmaly. Oturyp näme okymaly? Ettehiýaty okymaly. Şon ymam bilen bir rekat okydy boldy. Özi bir rekat okydy, näçe rekat boldy? Iki rekat boldy. Ondan soňra o tarapdan da ýa ýene galýar, ýene ahyrky rekatda munda ýene bir rekat okymaly. Şu üçünji rekatynda kunut okymalymy? Kunut okymaly diýjek bolýar. Ýani wada agşam namazynda üç rekatynda şeýle, üç rekat wutr wajybyň da bar ahim yza galmaklygyny şeýle, eger agşam namazynda birçe rekatyna ýetseň, wutr wajybynda birçe rekatyna ýetseň, näçe tarap oturmaly bolýar üç rekatda? Üç tarap oturmaly bolýar. Düşündirip bildimmi? Wada üç rekatda şeýdem. Ymam bilen birçe rekatyna ýetdiň, rukuwa ýetişdiň. Ymam bilen oturdyň. Dogrumy? Bir oturdyň dämi? Ýamaşaň göň alýaň, näme okaýardyň? Alham okaýardyň, sure okaýarsyň. Dogrumy? Ýene okyp näme oturmaly? Ettehiýaty okymaly. Ýa bolmasa ýene galmaly, ýene bir rekat okymaly, ýene oturmaly. Näçe oturdy? Üç rekatda üç sapar oturdy. Käwagtlar şuny bolmana bir muamma metreh etýändirler. O haýsy bir namaz eke özi üç rekat, özünde üç tarap oturmaly diýýärler-de, bilýäňmi? Şu şu namaz şu. Ýöne fakat ýaňky gürrüň üç rekat otur wajypda, eger Araz aýda ymama uýsak, ahyrky rekatyna ýetsek, ol ahyrda üçünji rekat alamyzda duaýy kunut okyma boldumy? Duaýy kunut okymaly däl boldy şo suratynda. Düşündirip bildim dämi? Şo suratynda. Soramda yzyndaky gürrüň şi, Bergozari namazy witr ba jemaat der Remezan. Indi sen Araz aýda Tarawany jemaat bilen okymaklyk näme? Mustahap. Ýene her kim erkek kireý özi okymaly. Munfereden hetmin okymaly. Şol sünneti muakkede. Şu suratynda. Eý şu suratynda witr wajyp da jemaat bilen okymaklyk gawy. Ýok hem-de näme? Bärsine sen şuny aýtjak bolýar-da bolýar. Wagty sen tarawa goşulyşyp dursuň. Ymam bilen ýasyň okyp dursuň. Ymam bilen tarawa okyp dursuň. Indi yzyndan şu üç rekat witr wajyp bilen ol ahyr gijede okyjak diýipdi. Ýöne ki şoň sogap kän diýip aýdylýar-da, şeý dälmi? Ahyrky namazyň pygamberimiz näme diýipdir? Witr namazyň bolsun diýipdir. Wagty ki sen tarawa namazy, ýassy namazy ymam bilen okydyň. Tarawa namazy ymam bilen okydyň. Indi şo tada üç rekat witr wajyp äpberip gaýtmaly däl diýip aýtjak bolýar. Şo tada şony ymam bilen jemaat bilen okymaklyk gowy diýýär. Ýok äpberip gaýdaň bilen günäkärçilik barmy? Günäkärçilik munda elbetde ýok. We jemaati witr der gayri Ramazan mekruh est. Fakat şu üç rekat witr wajyby Fakat Araz aýda bar ahim näme? Häk etmeklik sünnet, ýagny jemaat bilen okymaklyk sünnet. Galan wagtlar näme? Galan wagtlar sünnet däl. Şu taýda türkmençilikde bir zat aýdylýar-da. Türkmen sährada şi halafy sünnet zatlary towjih etjek bolanlaryna näme diýerler bilýäňmi? Pygamber etme diýmäpdir diýýär-de. Henefi mezhebiň ulamalary delili näme? Pygamber etmäpdir diýerler. Pygamber Hudaý salam şu üç rekat witr wajyby Araz aýda jemaat okypdyr. Sahabalar fakat Araz aýda jemaat okypdyr. Galan on bir aýda okymaň diýen zady ýok. Ýöne okymapdyr özi. Hany hemmeden ulamalar näme diýýär? Şu okymapdyr dämi diýýär. Okymaly däl diýýär. Eý şu başyky sünnet bedgatyň da dawasy türkmen sarada şu towjihi orta salýarlar-da. Hamana sufraň başynda pygambar elin galdyryp doga etmekligi, etmedikligi set-derset belli. Gyýasyn hiç bir hadysy ýok. Pygamber Hudaýsan sufraň başynda elini galdyryp doga eden bolsa. Ýok aslan. Belki Hanefi mezhebiň ulamalary Merkatda, Jeldi Pençde, Kitabu Dawatda serahatyn Molla Haý rahmetullahi aleyh getiripdir. We Kitabu Saaýa ki hem şu gyzyl kitap. Şunda da Allame Leknewi rahmetullahi aleyh ikilenji jildinde serahatyn şuny getiripdir ki Pygamber Hudaý aleyhisselam sufraň başynda elini galdyryp doga etmedi diýe. Ho etmedikä belli. Biziňkiler şony towjih etjek bolan näme diýerler? Dogry diý etmäpdir diý etmeden kabul etýär rahimullah. Etme diýmäpdir diýýär. Hany hemeden ulamalar näme diýýär? Şoň etmediginiň özi etmelilige delil diýýär. We çonki şile nagadarlary Hanefi mezhebiň ma gabahat kanundan habary ýok. Şo form türkmençe towjih edakanam näme etýärler? Irady ýok edip goýýarlar. Ýok sen şo hesap et. Pygamberimiz iki rekat sünnet okypdyr ertir namazy, iki rekat da parz okypdyr. Indi bir adam baryp iki rekadyň ýerine dört rekat okysa, şunda sogap barmy? Reddül Muhtarda-da gelýär, ondan Hedaýda-da gelýär. Şyň namazy dogry däl diýýär. Ertir namaz iki rekat sünnet ýerine dört rekat okaýar. Dogry däl diýýär. Näme dogry däl diýýär? Onda diýýär, Pygamber Hudaýsalam namaza beter heris bolsa-da etmäpdir şuny izafa diýýär-de. Ýani daň atandan soňra iki rekat sünneti izafa okymapdyr diýýär. Çünki okymapdyr dämi diýýär? Okymaly da diýýär. Bular näme diýýärler? Dogry okymapdyr diýýär. Okyma diýmäpdir diýýär-de. Şu okyma diýmäpdir, etme diýmäpdir diýip, Şu suratyny näme etýärler? Şol edilýän halap sünnet zatlary towjih etjek bolýarlar mütäessifana. Hop, dersimiz şak gelinçä, Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.